Türkmen hökümetiniň tölege ukypsyzlygy sebäpli Bouygues henizem gurluşyga girişmedi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda Aşgabadyň iri gurluşyk taslamalary boýunça Türkmen hökümeti bilen şertnama baglaşan käbir daşary ýurtly kompaniýalar hökümetiň tölege ukypsyzlygy sebäpli özlerine tabşyrylan gurluşyklary henizem girişmedi. Has takygy Bouygues Batiment International kompaniýasy we beýleki käbir türk kompaniýalary özlerine ynanylan gurluşyklarda säginýärler. Bu barada azatlygyň ýagdaýdan habarly çeşmeti 16-njy maýda maglumat berdi. Çeşmenin maglumatlaryna görä Bouygues we Türk kompaniýasyna ynanylan taslamalaryň umumy töleginiň hatda 10% hem geçirilmedi. Şertnama laýyklykda tölegiň adyndan 20-30% öňünden gurluşygy ýerine ýetirýän firma geçirilmeli. Gurulmaly mihmanhana işi berilerine Türkmen hökümeti şertnama gol çekilen wadyna tutuş edilmeli işin töleginiň 20-30%-ni işe alyp barjak firma geçirmeli. Emma häzirki wagtda agzalyan töleg valyutada bolansoň hökümet üçin firmalara töleg etmek kyn düşýär. Başdaky ukypsyzlygy tölegleri geçirip bilmeýän hökümet bilen elbetde Bouygues ýaly Ýewropaly firmalaryň işleşeti gelmese gerek diýip azatlygyň ýagdaýdan habarly çeşmeti aýtdy. Ol agzalyan gurluşyklaryň bundan 1-2 aý uzal başlamalydygyny ýöne töleg bilen bagly dören çigin sebäpli işleriň saklanyp gelýändigini aýtdy. Azatlygyň paýtagtdaky ikinji çeşmedi hem öňe sürilýän gurrunlary tasdiklap, hususan Bouygues'un işe başlamak üçin howlukmaýanlygyny aýtdy. Maňa ma'lum bolşuna görä hasaplaşygyň görnüşi boýunça ulalyşyp bilmän soň fransuzlaryň Bouygues kompaniýasy işe girişmäge howlugany ok diýip ýagdaýdan habarly çeşme tasdiklady. Döwlet ýetirýäki Türkmen döwlet habarlary gullugy düýün 15-nji maýda prezident Berdimuhammedowyň paýtagtda alınıp barlayan iri gurluşyklaryň iş ýüzüne ýerine ýetirilişi bilen tanışanlygyny habar berdi. Resmi medeniýetde habar berilmegine görä Aşgabadyň günorta böleginde Köpetdagyň eteklerine alınıp barlayan binalar toplumynyň gurluşygyny Fransiýanyň Bouygues Batiment kompaniýasyna ynanyldy. Çanlywyl şaýorunyň uğruna ýakyn geljekde halkara maslahat merkeziniň we Kaşan mihmanhananyň binalar toplumy emele geler diýip TDH Bouygues'a ynanylan taslamalary salgylanýar. Türkmen medeniýetinde 15-nji fevralda çap edilen beýleki bir habarda agzalyan käbir taslamalaryň gurluşygynyň 2018-nji ýylyň mart aýyna başlamalydygy habar berilipdi. Ýurdun syýasy durmuşyny ýakynan ýyzyrlaýan halkara synçylaryň aýtmagyna görä Türkmenistan agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Ýurtdan gelip gowuşýan habarlarda azyk harytlaryň senaga tönümleriniň bahalarynyň ýygyderli ýokurlanýanlygy, dollaryň türkmen manadyna bolan gatnaşygynyň resmi kursdan tas 5-6 esse gymmatlanlygy habar berilýär. Ýöne muňa garamazdan Türkmen hökümeti Kaşan mihmanhanalaryň gymmat bahaly desgalaryň gurluşygyny sägin men dowam edýär. Ýatladyp geçsek Goloýda Hazar deňiziniň kenaryna ýerleşýän Awaza syýahatçylyk zowlagyny ýokary amatlykly käbir atelleriň satyp çykarlanlygyny azatlygyň çeşmeleri habar beripdi. Galy berdi fevralyň aýagyna Türkiýanyň Polimex firmasynyň alygy berigi we töleg meseleleri sebäpli Türkmenistandan çykýanlygy baradaky habarlar azatlykda peýda bolupdy. Şonu Türkmen hökümetiniň bir çeşme Polimex'iň Türkmen hökümetinden azyndan $800 milyon algysynyň bardygyny habar beripdi. Türkmen resmiýetleri ýurtda dowam edýän ykdysady krizisi ne gytaklaýar ne de gönümel tasdiklaýar. Ýurdun media serişdelerini aýag aldygyna bagtyarlyk aýdymlary ýanglandyrylýar.